Çayımda boyçu avul mihman elce etdiyenler. Özüňiz goýulýaňyz. Türkmen halky arasynda çayında boyçu avulsa mihman eljekmiş. Diýilen bir ırym bar. Käbir adamlar boyçunyň inçe ýoğuýlygyndan geljek mihmanyň hor ýa-da semizligini, uzun we keltiligini bilip bolýarmyş diýerler. Ilmi we taryh tarapdan seredenmizde diňe biz türkmenlerde däl bular ýaly ilm dünýäniň başga ýerlerinde hem barlygyny görýäs. Ilmda muňa teseografiýa diýilýär. Meselem, Angliýada çaýyň ýüzüne galkyp ýören uzun çaý çöpüne stranger, nätanış adam, mehman diýilýär. Eger şol çöp dikelse ýa-da käsen gyrasyna gelmeşde, olar hem ýakyn wagtda öýe nätanış mehmanyň geljegini inanýar ekenler. Hytaýda çaý medeniýeti müňlerçe ýyllyk taryha ýedir. Olar çaýyň demlenişine, yapraklaryň we çöpleriň dikelip aşak çöküşine seredip, mehmanlara garaşmak ýa-da şol güniň şowly boljagyny saklamak ýaly ırymlar ulanýar ekenler. Eýsem bu ırymyň az zekany hakykat bilen galtaşan ýeri barmyka? Uzak ýoldan gelýän bir mehmanyň özüne kilometrlerce uzaklykdaky çaýyň içindäki bir çöpü täsir bolup biler diýilse, muňa inanmak mümkinmi? Ýa-da tersine diýeli, käsedäki jansız özüm çaýa edilen çöpüň boýçunyň niredenler bir gelýän mehmany duýup, suwuklukda galkyp dikelip, eýle-beýle herekat edip görmegi bir bolup biljek zatmyna? Bu ýagdaýa ilm näme diýer? Mikrolepton, telepatiya, biyotoklar we adamyň beýmeýdanyň uzak aralykdan fiziki jisimlere ýa-da suw molekullar guruluşyna täsir etmegi baradaky teoriýalarymyz 20-nji asyryň ahirlaryna parapsihologiýada köp aralyk maslahatlaşyldy. Emma häzirki zaman akademiýa ilmlary bu ýagdaýa ýasama ilm hökmüne garaýar. Adamlaryň pikiri, hyýaly güýji uzak aralykdaky içi boşda. Käseniň, stakanyň içindäki, çaýyň içindäki bir çöpü täsiri bolup bilmeýär. Ýöne bu tarapda bu zady suwda edýän kişileriň aýtýan zatlary hemme. Olaram aýtmasak bolmada dogrydanmy? Käbir alimlaryň pikirine görä, adamlaryň töwereginde mydamlyk beýmeýdan bolup, ol maýdaja mikroleptonlardan ibaratmış. Mikroleptonlar uzak aralykdan hem beýleki adama täsir etmegi okuyupdyr. Çaýly käseniň içindäki boýçunyň da hereket edibermegi bu mikroleptonlaryň täsiri bolup biler diýilen bir çaklamany hem ortaga atýarlar. Parapsihologiýa ilmi häzirki döwürde telepatiýa hadisasy diýen fenomeni giňden we çuňur öwrenmäge erişdi. Telepatiýa diýip, uzak aralykdan bir adamyň başga birine pikirini etdirip, ona psikologik täsir edip bilmegini aýdylýar. Käbir akademikleriň aýtmagyna görä, garşyda kişiniň nerwi öjüklerini özünden biýetýär ýagdaýda pikir hyýal dörä. Şonuň belli bir ugry gönügip, uzak aralyklary geçip başga bir adama täsir etmegi bolup biljek zatmyş. Akademik Cohen biýetogyň täsir meýdanyna dören hyýal tolkunlarynyň ören uzak tolkunlar diapazonuna, ýagny yüzlerce kilometre ýokarda akyp adamlaryň telepatiki gatnaşygyny döretmek mümkinçiligi döredýär diýe. Demek, uzak aralykdan başga biriniň pikir hyýaly başga birine gönükdirilenini, ol şoňa ýetip baryp, çaý başyna oturan kişiniň biýomeýdanyna täsir edip we onuň özüne psikologik täsir etmegi bolup biljek zatmyş. Adam bilen adamyň arasyndaky telepatik gatnaşygyň bolup bilmegine inanmak mümkin bolup biler. Emma şol biotäsiriň çaýyň içindäki boýça täsir etmegine ilmi taýdan bir suwtnamy ýok. Ananam bolmaýar. Bu ýerde kellämiz garşdy dogrydanmy? Menne de şeýle boldy elbetde. Ýöneşde şeýle bir sorag bar. Eýsem, çaýyň içindäki boýçy näme üçin dikelip aýlanyp näme pırlanmaş diýilýär şoňa? Şolar ýalak bir ýagdaý döretdi. Hemme boýçunyň gurulşy bir meňzeş däldir. Onuň bir uji suwa has çal siňdirýär. Suw siňdiren uji agramartýar we aşak çökýär. Guru alan we yeňil bolan beýlek uji bolsa suwuň ýüzüne galýar.
Şeýlelikde agyrlyk merkeziniň üýtgemeği netijesinde boýçy çommalýar, ýagny dikelýär. Biz bolsa boýçynyň käsäniň içinde öz-özüne aýlanyp görmegine, mihman geljekmiş diýilen bir yrmy döretdik. Aslında bu tarapdan seredenimizde kızgın käsäniň içindäki çay kızgına doğru dämi? Şonuň içindäki kızgınlyk bir ýerde durmaýar. Mysal üçin käsäniň içindäki çay üst tarapy sowuk bolsa, aşaňa kızgın bolsa, şu aşaňa kızgınlyk ýokaryk geçýär. Ýani içeride bir aýlaw döreýär. Doğru dämi? Bu fiziki ýagdaýa bolsa konveksiýa ady berilýär eken. Käsäniň içindäki bolýan ýyllyk akymlary hem käsäniň içindäki boýçulary hereket etdirýär. Suwun ýüzündäki molekularyň biri-birini dartmagy netijesinde hem ýuka perdeleýin gatlak emele gelýär. Şol gatlak boýçyny batyrma saklaýar. Birden üstki dartylma bozulanda ýa-da çöp dolu suw içende ol düýüne çökýär we biz oňa mihman etip gelýär diýilen bir düşünjeni öğretdik. Araňyzda şunu diýjeklerim bardyr. Goýsan aman ýani sen bul aýtdyanyň ne dogry, bil hakiki zat. Boýçy mihmanyň geljegini duýup bilýär, diýip bilersiňiz. Muňa bolsa ilmde confirmation bias we ýönököy statistika bilen baha berilýär. Türkmenlerde, ýagny bizde goňşularymyz, dogan garyndaşlarymyz, zatlarymyz bize ýygy-ýygdan köp gelýärler. Özüňiz o bilýäňiz. Şonuň üçin çaýyň içindäki boýçynyň çommalmadygyna garamazdan mihmanyň gelmek ähtimaly onsuz ama uly. Eger käsedäki boýçy çommalsa, dikelip hereket etmäge başlasa, onda biz mihmanyň geljekdigine ýörýäs. Ine şoňunyň içinde de bir mihman else, ne balrym dogry eken diýilen bir düşünje eýe bolýas. Ýöne boýçy çommalyp, dikelip her hilek ýagdaýlara giren günü hem mihman gelmese, o boýça üns bermeýäs. Çünki bu biziň ynanmady kefhitlemeýär. Boýçynyň çommalmagy adamyň biomeýdany, telepatiýasy ýa-da gizlin biomeýdany bilen däl, fizik kanunlar bilen baglanyşykdadyr. Ýöne munyň beýle bolmagy bu yrma bolan biziň garaýşymyzy ütgetmezmi diýen. Bu ırım Türkmen halkynyň mihmana bolan sarpasynyň, mülakatlylygynyň we daşdawrundaky onujok zatdan hem gowluk gözleýän ak gowullylyginiň owadan nişanydyr. Ýene şu taýda bir zat da o arada dogry maýsam hiç ýerde maglumat tap bilmedim, ýöne üstüne köpük döreýär etçaýyn. Şonu alyp maňlaýmydan emetdi. Şeýle çalýar, pul geljekmiş zat diýip. O arada siziň näme pikirleriňiz bar? We bu videomda aýdan zatlarym hakynda siziň näme pikirleriňiz bar? Kommentariýada, tesvirlerde ýazmagy unutmaň. Kanalyma agza bolmagy, dostlaryňyz bilen paýlaşmagy, videolarym göwnüňizden ýaraýan bolsa like goýmagy, özüňizden esirgemäň. Men aman hümmet. Indiki videolarymda hem görüşýänçek, hoş, sag bolun.